ey cemaatler. Bir qıçqaca dersin ay deyli. Yine 10 daqiqa bir kişi betkumandır deyipdir. Özü biderek adam bolansaň hemme kişi de betkumanlydyr. Namaz okuýany görýär, oňa at takýar. Kur'an okuýany görýär, oňa at takýar. Sadaka berýäni görýär, at takýar. Her bir ýaxşylyk görse, mudan bir zat diýip galýar. Näme? Özü biderek adam. İza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununu. Adam biderek bolsa, içinde pikirlerdi biderek bolýan. Hemme kişi de betkuman bolýar. İçinden geçen pikir biderek ýoklar ki. Bir adam içinden aýlanýan pikir Allah'ın ýanyna kiradyr. Niyeti we ihlasy. Adam biderek bolsa gümelleri de biderek bolýar. Öz ýanyndan öz içine düşýän zatlary hawa şeýle diýip öz kepine özüne hawa berip otýar. Öz pikirine öz hawa berýär diýipdir. Düşmanının kefülün dostlarını yigrenýär. Ve adam muhibbihi bi kavli aduvi. Bir düşmanın kefülün erinin, helinin, oğlanşağından, doğunundan, ustadından, şagirdinden, dost yarından yigrenýär. Halk diýjesini daňatarynna bir günne daňyny garanky bolup atyrýar diýipdir. İç dol pikirden ol iç diýipdir. Salim bolup daňatarynna diýipdir. Betkumanlyk. Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık'ı özde Müslüman sen deyipdir. Kağıda diyat muhrda bastır. Batipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme diýär? İyyakum ve'z-zanna fe inne'z-zanna akzabul hadis. Hadisun sahih. Ey ummatum deyipdir. Betkuman birine megerde bolsa falanlar deyip öz ýandan özüň nazar bermek, bidirek güman etmek etmänşin deyipdir. Şu içinden aýlanýan pikir var. Lep yalanlar şoňşadyr şu deyipdir. Fe inne'z-zanna akzabul hadis. Yalanlaňda yalan şu deyipdir. Aňyrda yalanlar deyipdir. Fe inne'z-zanna akzabul hadis. Ey cemaatler, Ebu Bekir Sıddık'ın bir sözi var. Hakkan şun altynyň suwy bilen ýazylsa, hak ada bolan akda şu aýtjak sözüniň. İdat ummeti rahimlemiştik bilen. Erhamu ummeti bi ummeti Ebu Bekir Sıddık. Min ummetimin en ummetime rahimlisi Ebu Bekir Sıddık'dır diye Peygamberim. Ebu Bekir Sıddık'ın bir aydan sözü var. Qaytaýdyn ey cemaatler. Şu aydan sözünü altynyň suwy bilen ýazyp goýsaň, haky ada bolan akda. Onun gowrak zat bilen ýazmaly. Näme diýipdir Ebu Bekir Sıddık? Şu gürrüňler musulmanlaryň içinden, musulmanlaryň gulagyndan nämedik girmelleri. Musulmanlar nämedik şu gürrüňlerden habarsyz bolmaly. Ne kadar betkumanlyklar bilen erheleýleň arasy açyldy. Ne kadar betkumanlyklar bilen taýfalyň aralary açyldy. Ne kadar betkumanlyk bilen guda garnaşlar aýyrışdy biri-birine. Ne kadar betkumanlyk bilen iki alymyň arasy aýyrylşdy. Salamlaşmasyndan aýyrışdylar. Ne kadar betkumanlyklar bilen bir kadar din we dünýä dererleri geldi. Hiç zat alamatda görünek. Öňe şeýle şol diýip gezipdi. Din näýdi we betkuman bolmaly. Ebu Bekir Sıddık'ın sözü näme? Yani altynyň suwy bilen ýazsaň, häzir de erzişini ada eden ak diýänimi. Teberrük okyp berin. İnnegad mihriban gowy adammışdyk şol adam. Law lam ajid lis-sariq waz-zani وشارب الخمر إلا ثوبي لأحببت أن أستره عليه. أخرجه عبد الرزاق. Hazreti Sıddık aýdýar, eger bir ogryny görsem diye, ogurlap durallygyny, zina etip duran adamyň zina etip durallygyny görsem, arak içip duran adam arak içip durallygyny görsem şu musulmanlaryň içinde, bir köýnek bilen bir balagym baý bolsa, şu köýnegimi çykaryp şonu örtüp duran musulmanlaryň aýbyny halk görmesin diýip, şonu basyran adamy kökelmerin diýipdir. Şu musulmançylykda bidirekler halka görünmesin, şu yayılmasın, yayramasın diýip basyrjak bolaryn köýnegi menen duraryn diýipdir. Şu hiç kim görmesin diýipdir.
Müslümançylyklar adamlaryň gözünden kaçamasyn. Müslümanlygyň içinde de bir günah etýän baro diýdiresim gelen atda dipdir. Aýdýan günahlerini öde, ogurlap duran adam, aşlan zina edip duran adam, arak içip duran adam, yani aňyrdoly kon günahlary mysal tutupdyr. Şonu görsem, şu giyimmi köýnegimi çykaryp şonu örterinipdir. Bir adam şunu görmesin, şunu utanmasın, şunu men Müslümanlygyň aýby gaçmasyn, Müslümanlarda sizle günah etýän bu adamyň özü de diýdiresim gelen akda diýipdir. Özüm şunu ar etýän diýipdir. Özümden basylýan diýipdir. Nägadir hoş guman bu adamlar, näme ýaşa adamlaryň içinden? Näme pikirleri geçip duşyň içinden? Hak halife ol watriye Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hak janişini onun için ol adama näme hükmetipdir? Mene diýipdir şo wagt gorkdum oğlum şoňdan. Ey halife Resulullah mene wallahi ma kafertu. İçimden kafir olamak fakat dilim menen kafir boldum diýip aýdypdyr. Onda da Abu Bakr Siddiq nama ýazakana sen musulman hiç kim sana zat dermesin diýipdir.